Arkadaşlar geç yaşı. Şu günkü çıkışımız, efirimiz dünkü 11. Mart'ta bolan inha efirin adından belli bolşaýaly. 11. Mart'ta İstanbul'da bolan wakalar täpli. Şol efir şu wagt YouTube'da, Facebook'da, biram şol wagtda TikTok'da edip bolsa göni ýaýlymda geçýär. İlleşler kemmäňizde giç ýaşy. Hoş geldiňiz. Salam. Jeren. Meniň şu gün gaýtjak näme elbetde häzir Ediz Mamedow dostumyzdan girer efire. Dün biziň başymyzda bir oyun oýnaldy. Bir mut watandaşlar men şu menem TikTok'um başladaýyn. Şol wagtyň özünde 4 ýerde şu efiri paýlaşýar. Çünkü gaty ütköşük zatlar boldy. Häzir delilleri bilen size görkezmekçi watandaşlar. Hoş geldiňiz TikTok'dakylar, sizem hoş geldiňiz. Bu arada yani dün 11. Mart'ta bize İr bilen İstanbul'daky ýaşaýan öňkü ýaşak gaýdan kwartirama ol ýerde meniň dostum Ediz Mamedow var. Ona bir sowgat gelýär. Bir sanak gül, bir çykdajy edilen eňdeş, çykdajy edilipdir. Şo gülü men size häzir görkezeýin watandaşlar. TikTok'da da şu wagt başlandyr. İlleşler şol wagtda YouTube'da da var. Size de ýüzlenýän. YouTube'da Türkmençilik diýip ýene şo YouTube kanalymda. Men sizi kän wagtyňyzy alman başlaýyn şu taýdan. Men size 11. Mart aky görünýän watandaşlar şu hem görünýän we görünýär diýip şunu diýýärler. YouTube'da şolary alyp sowgat geldi bize. YouTube'da görkezip oturýan watandaşlar size de men nähil edip görkezýärmok. Şey diýip görýän. Gül. Bunu has biňişlerin detallary siz YouTube'dan izleýärler. Inha şolary alyp konvert bar, biram gül var, anda da ullokan ak waza bar watandaşlar. Şu var, biram inha şu taýda konvert bar. Konvertiň üstünde Aziz Mamedow, Nur Muhammed Anaýew, inha Nur Muhammed Anaýew we Farhat Meymankuliw diýip. Inni görünüm watandaşlar size. Bir mut. Inni şo gül geldi. Menem şol gül gelenden Ediz dostumuz maňa aýtdy, şolary ýalyk gelen gül var. Üstünde de seniň adyň var, meniň adym var, biram Farhatyň ady var diýip gül geldi diýip aýtdy. TikTok'da beýnen taýan men şo gülü suraty görkezip bilemok ýöne gyska video edip TikTok'da aýratyn bir video ýatyp goýaryn watandaşlar. Onsoň menem aýtdym, "Bäh" diýdim, "Muň içinde diýdim bir şuhly nämä bar" diýdim. "Ýok, many suratda diýdim, ýa juçok bardyr, ýa ýene bir zat bardyr." Bu diýdim, ýöne ýere bolmaly. Troýan atyýaly elbetde. Troýan atyny bilýäňiz. Sowgat diýen bolup içinden eskerler girýär. Şo kinodaky näme ýadyňyz düşse, şo edil şolary ýalyk edip bir de oýun urnadylar. Bu arada ýam Türkmen Helsinki web saytynda da goýuldy informasiýa. Olaram press release etdiler. Azatlyk radiosyny çykarypdyr. Şu gün watandaşlar görüňiz, Azatlyk radiosynda da var. Inni
ikinci suraty görkezjek size vatandaşlar. Häzir Ediz dostumyň öýden geler. İkinci suraty size görkezjek. Bu şutadyky çeldeýin men. İkinci surat şutaýdaky atlar. Seredin vatandaşlar. Şu yerde Ediz Mamedow, Nurmuhammed Annaýew ve Farhat Meymankuly diýip ýazylan näme görýän bolsaňyz şunun üstünde Aziz Mamedow görýän häzir size görýäni. Nurmuhammed Adamam ýalňyş Annaýew sözüniň bir harf ýalňyş. Farhat Meymankuly diýip ýazdylar. Onda da bir üýtgeçik ýalňyş görnýär. Inni vatandaşlar gören bolsaňyz şol ýerde vatandaşlar biziň adymyz ýalňyş ýazylypdyr. Ýani türkmenler ansat biriniň adyny ýalňyş ýazanlar. Bermont Ediz olsun. Ediz. Assalamu alaikum. Wa aleyhisselam. Gowum ýadaýlar, oňatmasaňyz, gowum jan farklan. Assalamu alaikum. Oňat gowmy. Oňat Hudaýa şükür gowy. Bu arada TikTok'dan hem Serdar prezident boldy diýe ýazýarlar aşakdan. Serdar Berdimuhammedow ses berensiňiz vatandaşlar. Yok many ýadydy. Berensiňiz men bilýän. Bermeseňiz türmäge basaryn. Ana şolar ýaly aňardan talap bolan üçin mejburi ýadyda. Hatda şuň bir habar geldi. Çağlar bagynyň iş ýerlerine ýa-da käbir mektep molumlaryna da Serdar Berdimuhammedow Ediz. Ýa-ni men gözüm şo gelen bir de Gülwarada görkezdim. Şol gülü nähilek nemet, ýerlen nähilek ýadyda gördüm. Yani bir gapyň kakyp goýup gitdimi ýa-da nähilek ýadyda gördüm. Şonu ýa gapyň açaňda duran ekenmi? Şonu bir öz ağzından hem eşiteli, iyleşlerimizden eşitinler. Ediz. Ediz doňdy. Täzeden giredi ýany. Ediz eşitýäň meni? Vatandaşlar bilemok siz görýänizmi? Sesin gelenok esko. Sesin gelenok. Ediz'in süýazynda bir kemçilik ýa-da menkide var vatandaşlar. Ediz sesin gelýär Ediz. Esko hoş geldin, ses kesilýär diýe. Sesin kesilýär, ses ýok diýe. Sesin kesilýär, aşakda sesin ýapyldymy kaya Ediz? Yan gelip durdu vatandaşlar. Kar ýaýyor, ýok ses diýe. Nemede YouTube'da ýok, TikTok'da gelýän vatandaşlar. Bermont. İnternet götürene goýýan. Ediz. Sesin gelen o. Men ýokmy?
Menkem yok mu vatandaşlar? Hem vatandaşlar. Heh. Efir alsana de efirinki alyan olun ha terden yine o sapan şeyini. Yani canşamızda gelip durdu. Salamu Edip aleyküm yine tekrar. Valikeselam, valikeselam. Geçen Ha inni geliyor. Hani bir biraz vaka sen dinleri. Hem ollu ne hilek bolup geçti şulatlar. sesin kesilýändiň sebäbi düň bara telefonuň barkodunu, şifresini zatını alırlar da şondandyr şu wagtda dinlejek bolýandyrlar, alada galýandyrlar, her hilek bolýandyrlar. Awa. Allah jan iň ýakynyňyzdan tapyň bara kim tökmedi atýanym bolsaň, ýakynyňyzdan tapyň. Ejemiň gözünden şuň ýaş akdy, şoň her bir damlasy Allah jan siziň üstüňize dogduň odu bolup düşdün Allah jan. Hawa, beýnen tamam. Ey mert bolun erkek bolýan ozan kim etýänem bolsa gel o erkek gal o magnaýymdan çykaw. Pisi öldürüp gidip hat taşlap gitmeň näme o? Gül taşlap gitmeň näme o men bilemedip. Men sen mä taşlym ýok kim bolsaň o siz ýa haramzadalary. Bir köpüňe mä taşdalym men o. Doğru. Haramzada diýsäni. Vatandaşlar, men kameranam şeylek baktıp koymasam bolanok. İni. Edit, şol näýelik ýagdaýda düýün ýerden boldy şeýle dämi? Biziň näçede goýulyp gidilenni, näýelik goýulyp gidilenni bilemzok. Ýöne şu gül barada gapyda goýulypdyr diýip aýtdyň sen. Gapyda açamazda duran ekenlidiňiz. Aw. Indi şu gülü getirip sallylar içine. Sallyňyzda şondan soň maňa habar etdiňiz. Hatda suratyny alyp iýerdiňiz. Ýanky men gülü görkezdim vatandaşlara gülüňi daşynda konwertiň üstündäki atlara görkezdim. Häzir onuň içindäki hata görkezjek. Soň nämeden bilen görkezjek. Ýöne indi bir şu taýda içimizden şüphe gitdi vatandaşlar. Şu şüpheň esasında da biz şoňa gülü bir dörjelärlidik. We gülüň içinden nämeler çykdy? Edip. Nura bu bir gezek däl siz gideniňiz bar her hil tehditler gelýär. Biri gowgurlap git, hat ýazyp taşlap gitýär. Aw, ödem kompýuterden ýazylýar diňe. Poçert ýazyp gelden o. At familiýa da ýok. Gow ýazylyp gelýän hatda aw gaýra dediň şey etmeň, beýtmeň dik gelýän hatda ma tehdit hatam gelýär siz öldürür. Pişik öldürüp işiň öňüne taşlap on goltuň nemesiniň arkajygynyň aşagyna neme kaýyz goýup gitmeler, tehditli siziň boljaňyzam şudur. Şonu ýalak nemeler. Ýene birler biz size kömek etjek bolýar golloýas. Ýene bir maddi ýardamçy boljak. Şo maddi ýardamçy maddiňe sokoýun men kim bolsaňam. Düşündiňmi? Ben şu wagt agdymdan şeýle urdak geljek-de ýöne zor çydaýan. Çünki näme bu çydamamyň sebäbi? Ýene sabırly bolaýyn ýan. Çünki ejem jan wa bu hayatda men saklayan zat, galan zat men gözüme görnen o. Men diýrik hem şo ejemiň gözünden damlayan ýaşy görmäne dözem ok. Beýle berdi Muhammediň eje bolýan orda men ejem eje därmi? Ya siziň ejeňiz eje därmi? O atçygym bolsa, wyjdanyňyz bolsun o, erkek bolun o. Batı doğru aýdýan. Yani vatandaşlar biziň var hani birlik we güýçli bolmamız gerek. Çünkü Seredine bir ada aýtjak. Ne görnýär, görnen okmy? Ne sered ejem aglap durşy. Görnýär, görnen ok. Aglap dur ejem. Şu zady men kalym götüren ok. Eje bir cennetdir. Eje bir mukaddesdir. Eje sen Allahyňdyr. Men şu diýirkem ejemiň göz ýaşyny görmäge degem ok.
Dün ýerden bolan wakany aýdyp bereýin. Dün ýerden gözüm açdym, işe gideýin diýdim. Öýdedem bir kişi bolup ýaşaýar. Kapyny açýar. Diýär, hatba diýär, Gülwa diýär, sen kimi diýär, men turýarlar, menem turdum. Dogry aýdyn, öýlendim men. Gara dokumentim beren oklar, pasportum beren oklar, men Zaksdan geçip bilem o. Ben geleceğim ýokmy? Olan geleceği bağ bolýarmy? Bizim geleceğimiz ýokmy? Öýdäki kim bilen musulman nikadan geçen dogry dokument alyny geçmedik. Kapyny açýar. Seretýär Güldur. Oho diýär. Bu gül näme diýär. Seretýär o taýda birinji Aziz Mahmedow ýazylan. İkinci Nury Ayratin. Nur Muhammed Anayev. Ayratin. O 3 bölek sizin adyňyz. Aýyň aşagynda da Farhat Mimankuliýew diýip ýazylan. Bunu alýada goýýa öýüň içine işe gitýär. Benim giç ýatýan her gün saat, çünkü men işim 10-11'de başlıyor. Ondan arkayn itýän işime. Ay borla diýip akşam TikTok'ta oňa güýmenli. Aw öýe gelsen bir işlerin edilýär. Eski vatandaşlar, menin TikTok'ta hasabym şu an TikTok'ta da efir edip durdum. YouTube'da etmemin esas sebebi şunun için. Çünkü TikTok'um şu an yapıldı. Özüm yapamok vatandaşlar. Şu an yapıldı. Menin TikTok hasabım canlı gönü yayılımım. Sonun için YouTube'a gelin, YouTube'dan devam edelim. Çünkü menin sonku doğru TikTok hasabıma da ataka gidiyor. Siber ataka gidiyor vatandaşlar. Sonun için YouTube'dan göreymeseniz hazırlıkça şey etmesek bolanok. Aydı ver eska. O zaman turdum. Benim ay büyüğünün da deyin ay hani güllür de rahat dedim. Ay bilýän ay dedim, sürekli tehditler rahatlar dedim. Ay gülü vuradılar orta bir gowerny şanlarlay rahat dedim. Ay bardım açtım, kan verdi. O maddi yardımda destekçi olacağım falan filan. Ben Türk vatandaşıyım. Ya Türk vatandaşı ne yapsın ya bunu? Ne emesin Türk. Türklüğün zaten özü etjek wady ne edip ýör. Menem mallym sana uğratdım birinjilik bilen, oň pravazashitnikleri uğratdım. Ya yeter artık diýdim ya, ýöne sürekli tehditlerle diýdim. Uğratdım. O bolmana ay şu diýdim, katalogu diýdim, çoto ni tobuň diýdim. Aşagyna katalog we wazasy bar. Görkezän bolsaň suratyny. YouTube'da gören bolsalaram. Gülüň aşağı Ayraty wazasy bar, nemesi bar. Kurşko, neme? Garşow. Garşow aldım. Silkeledim, şunun içinde bir daha Badır diýdim. Güllörni ellek gördüm, güllörün arasında kamera bir daha Badır. Praskuşka vardır diýdim, uradylandyr bu diýdim. Yok, pan bir diýdim, bu boku bolaýmaly diýdim. Arılatdım, tıkır etti içi. Açtım, nemeni işe gitmeden önce açtım. Gülü şey deyip çektim, molin gönü çekilip çıktı neme. Aşağının maç halkası. Aşağının maç halkası çıktı. Seyretsem kardon, Nur kardonun aşağına yankı yarım kilo ala 150-200 kilo, 200 gram daha bağ ol. 200'den köprem kadi yani. Ben çak takmina dedim 150-200 dedik de 150 dividerli nemede YouTube'da. Havarlarda. Ondan sonra neme? Paraşok çıktı yankı. Ondan o pistolet neme yürütü yağlan yani yağ çıktı. Barmak menem sonuçta ekrandan görkedeýin iyileşsemde görkedeýin menem barmak şahitler çıktı. Ondan neme iksansıyım çıktı garaz. O zaman ha vatandaşlar şu diýilýän neme şol ha gülüň içinden çıkan şu okorotuşy vatandaşlar ha okorotuşy şunun içinden ha gumuň aşagyndan şu taýda bir tane Samsung batareý, bir tane paket sorulgy, muň içinden paraşok çykdy. Bu jagaç toluň içinde kurşun var,
okun seçmen oklar bolýar, towlajyk gurşunlar. Olar wa şu taýda näme şulat edit näme? Näme? O suyuk näme Ýağlı. bir hyle. O pistoleti zat ýaglanýan bir näme ol aslında. Inha ol şowa biram şu taýda inha biram tros näme bar, näme film Kablo. bar. Bärde de gyzyl kablo bar. Gyzyl kablo da bar taýda. Ana bärde batarya. Awa gyzyl kablo da bar ha. Vatandaşlar. Bundan soň başga yankı nämen ýene urýada görkezýin. Nämen ady vatandaşlaryň ha yankı eliň aýdy oturany konwertiň üstünden çykan adymy ýazypdyrlar hamala bir firmaň nämesi ýala edibem hat ýazypdyrlar vatandaşlar. Ha onuň tide görkezeli. Ina hatyň vatandaşlar ha şu hat Bermont men bunu öwreýin. Ha vatandaşlar Okan selamlar olsun. Ben Türkmenistan'da büyük işler yapmış bir Türk vatandaşıyım. Şu anda da 2 şirketim Aşgabat'ta çalışmakta. Sizleri YouTube ve TikTok yayınlarınızdan gördüm. Daha önce destek olmak istedim. Ancak Türkmenistan'daki işlerimin sıkıntıya girmesinden korktum. Aklıma çiçek yollamak ve bu mektubu yazamak geldi diyor. Bakın yazmak diyor, yazamak geldi. Sizlere maddi ve manevi daha fazla destek olmak istiyorum. Davanızda sesinizi duyurmanız için maddi destek olmak istiyorum. Çünkü Türkmen devletinin oradakilere neler yaptığını çok iyi biliyorum. Bir tek şart ile elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Hiçbir şekilde kimliğimi kimseye söylemeyecek ve maddi destekten bahsetmeyeceksiniz. Bu şartımı kabul ederseniz aşağıda yazacağım numaradan sadece WhatsApp yoluyla gece 00'dan 1.30 kadar arayabilirsiniz. Bu saatler dışında telefonu kapalı tutacağım. Davanızda başarılı olmanız dileğiyle 0531 884 1384 telefon numaradan bize böyle bir yazı bırakmışlar. Yani az önceki mektubun içinden çıkan hat bu vatandaşlar. Şimdi buradan hazır açmışken bunu da göstereyim. Bu da içinden çıkan paraşok vatandaşlar. Vermont. Yani Plom Raşar'da garaşıp duran maşin bu arada şondan son koy. Görýäňiz vatandaşlar paraşok bir hile ýaşyl tüýsemi edilşi. Ol näme kene? Nähli insanlar. Kurt diýilýärmi näme patlaýjy madda bu? Partlayıcı madde. Vatandaşlar pikir edip görün de içinden çıkan zatlara. Partlayıcı madde var. Ondan batarya var. Film var. Pistolet nemedleyen var. Yağlanyan zat var. Ondan bir giden seçme kurşunlar var. Kurşunlar sen elinde mi şu vat? Kurşunlar mı? Hemmeten attım mı men o? Attın mı? Hemme zadyny. Yaktım, otladım. Bular özüni uyanık mı zannetiyorlar diýer, uyanık. Ben ikese uyanık zannetiyorum özümü. Yeni diýjeklädim. Erkek bolunda, erkek bolun. Erkek bolun. Erkek galak etjek delikanlı adam gön gelsin. Vatandaşlar görýäňiz. Yeňseden gelip yeňseden urup yeni de patkalyn zura pas David etjek bolup. Ey, götüňizi açyk madem, götüňizi açyk. Götüňizi ýamamany başaryň o. Ukrainadaki Allah can we ýokurymda ejemiň gözünden damlan ýaşy. Türkmenistanyň hökümeti sen jogap berersiň wagtyna, jogap berersiň tek şoňa. Wagty gelsin, sagaty gelsin. 7'den 70'in wagtyň geldi. Jogap berersiň. Tamam, eski köşöş netip bolsa bu zatlaryň hemme zadyň hasaby öňdedir. Adalat öňüne çykyp kellesini ýalaňaşlap hemmesem hasap bererler. Biri geceleri madem şoňa hökümete ýalakylyk etýänler. 6 ay wagtyňyz geçýär bolýan wara. Kim bilýär, Allah gorusun wara. Allah gorusun. Wagtyňyz geçen soň, işiňiz sahel sıkıntıga giren soň, başyňyza neler gelýär?
Ya Oğudon depeden ya yeni bir yerden ya şagallan ya Gançarından çıkan da döwlet işgärler. Yeter artık o doğruca da aydamızda doğru da aydamızda düzeltmene başarın o. Ay borlay dedim inni bolyalay işime bakayın gücüme bakayın 1 Ağustos'ta bıçaklandım. O da diyeceğim haber esti de yani vahşeye beterleşti. A dün ne mani esti en namı titrap dur skoru geldi. Ey şu Maňa hormatyňyz bolmasa da mara öt ejeňize bolsun o hormatyňyz. Ejeleňize goýuň o hormatyňyzy. Şimdi yankı gepin tümökleri naza kana düşünen olsanız vatandaşlar bu taýda näme oyunu diye. Oyun edi dostumuzy men bolan bolsa benim şol oyunun içinde Farhat bilen üçümüz bir wagt şo taýda birlikde ýaşaýardyk. Bizi hamana o bomba ýasayan enjamlar tapylly, yok plan tapylly, plan pyspadan boldy diýip yalan tökmek bilen ya sesini dımdırmak ya da halkın gözünü korkutmak ya da izin alıp gitmek yönü neticede onun öz maksatlarına yetmek. Yani bir kanun yolları bilen vatandaşlar. Siz olun biz her vaat mert duruyanlar vatandaşlar yönü siz olun bulun ve diyan oyunlarından çekinmeyen korkmayan. Bu sizi korkutmasın. Bular bizim ağzımızı yumdurup bilen oklar indi şular yalak gıytak gıyşık yollar bilen biz dımdıracak bolýarlar. Näme üçin ýymynda bir de edilýär şu atlar. Näme üçin ýymynda size sana maňa ýene de şol biziň derneğe değişli biziň öz bir yollar açılsın. Vatandaşlar şeýle diýen, yollar açılsın, normale dönsün. Aňardaky sallyr oturan jaýym zadym bitsin. Barjak Türkmenistana. Barjak men. Men barjak. Şu wagt bizi her gile gedip ıglan edip terror, maşinistwa, ya ýene jelepana, ýene bir zatlar edip bizi pastawy edip bizi alyrjak bolýarlar bular. Emma bulan başa baranok. Türkiye'den kömek yok da diye biz vatandaşlar politsiyada bardık şuun şeyler eska şonun bir gurulları yerleştirdik. Bardım. Politsiyada bardım. Sen karakola vardım. 2 karakola vardım. Biri oňa var diye, oňa var diýdi, bardım, bolýa diýdim. Bardım. Ay sen diýdi, ýa dosýaň taýin diýdi, näme uğradylar, nur diýdi, sen öňüm geldiň dämi diýdi. Öňüm sen bärde näme dämi diýdi. Anadolu nemesine gittiydi. Adalet Sarayı'na, näme savcılığa. Dedim, bugün işleýän bolýdym. Ayo diýdi, bazar, onu 6-njy gün karotky diýen bazar unam diýdi. Näme işlemýär diýdi. 1-nji gün ýerden gidersiň diýdi. Dedim, onu diýdim, biz diýdim, hemişe sürekli tehditler alanlyydym. O öýümdäki diýdim, hamile diýdim, 3 aýlyk. O gelsin, onu gorkustun diýdim, silahly zatly daýanyp diýdim. O men kaka boljak bolup, on çağa garaşyp görnüm, on çağasy düşdün diýdim. Ya vatandaşlar görýänizmi? Yani biz birazcık Türkiye'de de adalatda men öz pikirim aýdaýyn. Meniň öz pikirim Türkiye'de men adalata kän tuttuk, adalatyndan şüphemiz var Türkiýanyň. Yani bir de yardım bermeýänlikler bilerimiz üçin biz şu zatlar ýanky para şowy zady dökmän polisiýa berjek aslında. Ýöne biz çekinýäs, biz gorkýas ertirkunyň näme maddadygyny bilemiz o. İlki biz geraýin etdik şeýle eska. Biz bilemiz ok näme maddadyny. Oňa ertirkun suw edip bilmesen ya düşündirip bilmesen alyp gitseler näme etmeli vatandaşlar. Şoň üçin biz ony näme döktük vatandaşlar? Onu men size görkedeýin şu taýda. Onu size görkedeýin. Tuvalete döktüm. Tuvalete döktük vatandaşlar. Ha vatandaşlar onu biz şu taýda kanalizasiýa döküldü.
Bunun bir pro versiyası var esko. Şonu bir satın alsam ne tip bolsa has goýdygym görkezük illeşdirmede bolayım. Ha vatandaşlar hemmet döküldü şoň. Görüşüňiz ýaly. Joltser diýilýär buň adyna. Bilýändirler Türkmenistana Magniýasyna ulanlar buň adyny bilýändirler. Buň adyny Joltser diýilýär. Vatandaşlar biz galanda adam yaptık. İnha ulan bulam on videosu. İnha ana aşağına küydüsü. Onu dün iyir bilen yakıllı vatandaşlar içinden şolatlar tapılandan son. Yani vatandaşlar yan kıraatları yok ettik. Hem näme elinde kıraat saklanın bilenem barıp arda edenin bilenem Türkiye'de adalet yok maalesef. Maalesef Türkçe söylüyorum. Türkiye'den izleyenler için söylüyorum. Maalesef Türkiye'de adalet olmadığı için biz bu delilleri götürüp de polise bile veremedik arkadaşlar. Veremedik çünkü güvenimiz yok bu saatten sonra. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Turan Birliği oluşturmasına çok olumlu baktık. Dedik ki Türkmen kardeşlerimiz de sonuçta yardım ederler. Hep beraber iyi olur. Hatta buna katılmak istemeyen bizim Cumhurbaşkanımız zar zor içine kakına geldi. Yani gözlemci durumunda sıfatıyla. Ama maalesef siz Türkiye Cumhuriyeti olarak Türkmenistanlı insanların nasıl destek olmayı düşünüyorsunuz? O yüzden çok üzülerek söylüyorum. Türkiye'nin adaletine de güvenemiyoruz. Bu saatten sonra da güvenmeye de niyetimiz yok zaten. Sana bu arada vatandaşlardan destekler geliyor. Akşam bu ara polisler. Akşamki polislerim adına maydanok ha o gün gupur tapır girdiler. O siz nemeňiz barmy diýseňem dinläýinem diýen oklar. O kim bilen galýan sen öýdäki ol bul tutup çekişdirip elimden telefonumu. O sen lan adamsın ya ben adam ya. Gelle dänim adam akıllı konuşýar. Gördüm ya men şu şakaçyny biriniň nemezin çallanyny gördüm ya. Bir ýerde patlap neme edip gördüm gördüm mü? Salak bolmasam gidip kameralarda atlar ba gördi men neme edip gördüm. Eşek ki meni ýerden akşam açyny işlendi. Akşam bir öýüňe gelen soň şonu ýala edilýärmi? Hava. Ya işte vatandaşlar gıynan sanam bir de atılyan çok mutlan sana sadece yok. Hatta yadına düşüyor mu? Benim ödümü de bir gedek efirimde hem TikTok'ta oturkam üstüme baskın gelip de kalp näme diýdiler neşe maddeleri bilen tutjak boldular. Hatta o neşe maddeler goýulmandyram eken, öýüm arasynda çykypdyr eken. Onu men polisiýa baramda bildim. Sen diýdi öýüm arasynda diýdi. A men öýüm arasynda bolsa o polisiýaň elinde kılat näme diýdim. Elinde terezecik vardı diýdim. Paketçiň içinde ot ağaçlar vardı diýdim. O näme onu diýdim. Ay diýdi o diýdi size diýdi zarf atmıştır diýdi. O diýdi size zarf atmıştır. Bunu söyleyen neresi biliyor musunuz? Hasanpaşa polis karakolu arkadaşlar. Hasanpaşa'daki polis karakolunun söylediği bu. Onlar da ilk önce şaşırdılar. Allah Allah dedi. Senin dedi evinden böyle bir şey bulunmuş olsaydı dedi, seni götürmeleri gerekiyordu dedi. Seni niye götürmemişler? İfadeni de almamışlar dedi. 2 gün sonra gelip almışlar dedi. Ben de işte onu merak ediyorum. Niye böyle diye. Onu merak ettim zaten. O yüzden savcılığa şikayette bulundum dedim. Şikayette de bulunduk. Neticesinde olur hakikaten polis eken çünkü polis mi değil mi onu bilmek istedim ben. Polis eken yönü zarf atmışlarmış. Hani sivil polisler böyle şeyleri yaparlarmış. Yani gittiği zaman bu senin değil mi falan deyip korkutaraktan.
Dedim ne alaka dedim yani benim dedim kolumu moralttır dedim. Mosmor bollu men şu çepelim. 4 Ya saniyek kol. Nura, ben sana şeyle diyeyim ne? Arada Ankara'da tutulum amen. Aw. Ankara'da tutulur ameni. Şeyle bir Aw. ilgilendi de şu tayının polisleri. Sağ olsunlar. Ankara'nın polisleri başına tecid vermer. Gatım şeyle bir gowu da bilýän mi? Hmm. Sen bilen gurlaşıp sen yanına gelip ne bolly? Himme zady spakoyn tökmek zat etmek, üstüne gıýgyr kurlamak yok. Hiç neme yok. Hemme de adyny, familiýasyny aýdyp, hemme de adym Gülýaly. Sivil bärde nähilek bolu bilýärmi neme? Oglanlar tutuldy zat. Bardyk golun bize gıjak yapjak bolup nähilek bollar? Gıjak yapıp. Soňunda da maýta gıjak yapdyk ya biz size diýe. İ boljak zatmy? Olar insan olsa biz de insanız. Yani İstanbul polisiyle Abi ne Ankara oldu polisi dedim arasında akşam fark var. girdiler öyle akşam eve girdiler abi ne oldu dedim söyler misiniz ya dedim ne oldu dedim ya dedim ihbar var üstümden neydi ihbar tamam da ihbar olsa dedim ne dedim yani söyle dedim öyle dedim süsenekle eve girmeler dedim kol çevirmeler ne bu dedim o zaman ne diye ay hadir dedi neme dedi çiçek olmalı dedi aylanıştılar men aýtdym o çiçeği dedim dağına o çöpe attım dedim o zaman aýtdym 2 gün önce dedim şu arada kedi öldürüp bırakıp gittiler dedim kedini öldürüp yanına mektup bırakıp gittiler dedim sizin de sonucunuz böyle olacak diye dedim ayağınız denk almasanız diye dedim Allah Allah dedi Allah Allah dedi evet dedim sonra ne ettiler tutanak tuttular yazdılar dağıt ettiler öyle ne açık şey ne dağıttı yazdı zat etti. Bol. Aşağı düşerliydi, aşağı düştük. O zaman ben aýtdym. Abi dedim, bunun için geldiňiz mi dedim. Görkezdim videolarda atları. Ya oğlum dedi, tutanak tutmadan önce söyleseydin ya bunu dedi. Ben aýtdym, näme dedim. Siz bilip gelýäňiz bu atlar dedim. Doğru mu dedim. Yani. Size dedim, ihbar beren kim dedim, şonu aýtmaňa dedim. İhbar beren kim? İhbar beren kimse bak hazırlayan tuz kuran da o. İhbar beren kim dedim. O zaman haýsy karakoldan geldiňiz dedim on ýanyna bir polis aýtdy men niýe o taýdak tenek neme çöp nemesini diýe gördüm şo diýer neme aşaky nemesini garşow ne çöp nemesini boçkoz ne gördüm diýe. Men şu ýerde ýerden şonu ýakyp otyrkam otla otyrkam daşarda bir san Jols maşin geçip barýar zaçmyon gapgara içi görünen o. Yuvaşluktan geçip şeyle anardan baktı geldi yuvaşluktan geçip gitti. Maşinam yok köçede de adam yok. Önümde yaktı. İş o tayda anarrakta bir oğlun yörek geldi. Olam şu akşam polisden birine mengzettim ben onu. Yörek geliyor. Kapşonlu da atlı. Şeyttirip yörek bariydi. Şeyttirip yuvaşluktan teredi beni nemedi. Yörek geçip gitti. Olar var ya dün irdenden var tayin olur. Dünýeden goýdular gitdiler. Akşam saat plançada yüreğini yaralyn, zäherini basalyň. Gaýdyp çykmady ýaly sesini çykmady ýaly ödeliň. Şunu ýalak etseňiz men keýp alýan men, beter etken men, keýp alýan men. Men beter etken. Adam ýaly adam bilen gurlaşyp bilmeseňiz men haýwan bilen beter haýwan bolýan men. Ya bir gaharlandı. Yaman gaharım gelýär da wara şu aýtdan soň köşeş näme ýa bolmasa biri ýarmy diýendir. Kimsiň zat diýenler emmadyr. Janym ýani bagyşlaň. Janym ýanmagy näme? Ýene de özüm zor tutmagy çalyşýan. Şol öýden taşynýan zat ben iň dünýädäki bir hormatlayan, diňe ödejem däl. Liboy eje. Kimiň ejesi bolsun? Yorum ýazýandan bolsun. Nura bolsun. Nura neme? Nura yok. Ejesi paher bolun. Kimiň ejesi bolsun? Hatda 5 ýaş çağın ejesem bolsun. Şoňa da men gadrym madyr. Hormatym madyr, fiýlegim madyr. Şol közenip duran bolsa eline bir sancak paketini göterip bilmän, sunkasyny göterip bilmän duran. Men şoňa negisim döden o, gelip göterir. Sowagyna meler. Kömegine eder, yardımına eder.
Ben beýle haramzada adam däl. Düşmanymyň ejeden bolsa da şoň hormatym bardyr. Ýöne men ejemiň gözünden damla ýaş dökülýär. Men bu zatdan inte kasabyny ölmesem, men öläýem-de men oglum yetişip gelýär. Oglum sorar kasabyny. Yo, bularını uzağa çekmeli eska. Çünkü yani oların esası dayancı, guvancı Russiýady. Russiýa minni sanksiyalar bilen boğuşup atıyor. Ona minni edebilecek daha yok. Şoň üçin Türkmenistanyň hökümetimiň ya düzelmegi gerek, ya da düzelmegi gerek. Başka da varianty galmady vatandaşlar. Yani onun men öňüne gaty uly wezipeler ýatyr, etmeli işler ýatyr. Serdar Berdimuhammed boljogy hekime köremelim. Çünkü yani olaram ya alar diýip görüşýärler. Ya şol sadykdaky nyankalara ya mektepdäki molumlara, olara bulara hemmesine basyş edip ses berdirip oturýarlar. Şol şey edip almaýanna da alýarlar onu. Hiç mesele yok. Ödem 50-55 bilen almaly şol 80-90 bilen çykýar şol. Olaýa köremelim. Ya bolmasa 10 götürmem alan ok vatandaşlar. Ol hakikat. Inni yani bizim başımızdan geçen zatlar görýäňizde vatandaşlar. Sen haçanla hakikatdan hem görüş edip alıp baranda vatandaşlar öňüňde päsgelçilik berjek bolarlar. Şonuň üçin yani käbir toparlaram bar, bizden başka da var edi. Yani şu tarafta ne fikir edýän? Bizden başka da hani öldürçü hereket bolup görünler var, atlar var. Olary da hiç basışam yok. Olara azar berişem yok. Näme üçin iýminde şu biziň alyp barýan işimizde bular neme diýerler? Ya biz bular hakykatdan basmaly ýerine basýam kak diýen sözlerimizi täsir edýäm ka bulara. Çünkü men sana şeýle diýeň Nura. Biz başka guramolary ýaly, başka adamlar ýaly biz şu güne çenne sygynma ya ýene bir zat diýmedik. Ýollar açylsa gitjekden tutup durduk diňe. Ýöne men söz berýän gitjek. Men gitjek. Haçanda men işlerim uğrunun bolan soň, etmeli amaçlarym, planlarym biten soň, ben işten biten soň gitjek. Şular gelip de dänim halkyň başyna gelip birden hiç gili ýagdaýda biz bunu suç atyp, günäkärläp, ýa-da terror diýip ýylan edip, ýa narkoman diýip bir zatlar çykarmasak, ýa bir zat etmesek, şular bizi ýitirmesek, geler bize, hawa döwletimize geler, türkmenlere akyl berer, beýnisini oýandyrar, biziň akylly adamlarymyz köpeler, biziň işimiz kynlaşar diýerler. Döwlet işgärleri bolsaňyz, döwlet bolsaňyz, men size şeýle diýeň. Siz raýatlar bilen insansyňyz, raýat bilen adamsyňyz, raýat bilen döwlet işgärsiňiz. Raýatyň bolmadykdan soňra sen gurýy takrak galan ýeriň bolandan soň gelip başga baýdakly bir gelip sen baýdaň basyp aldy-da. Baýdaň basyp aldy-da sen. 1 milyon nüfusyň bilen gelip de dänim kiçijek bir owa gelip basyp aldy-da. Ýurdun elinden gitdi-de. Bollumy soň? Gaýtyp ýene Niýazow diýse pahyr ýatan ýere ýagty bolsun. Niýazowyň gowy sözleri bardy. Men onu kötü adam zat diýjekler, ýöne soňky wagtlar diktator da olam, bildiň diktator ýöne halka näme bolundy? Böyle berýärdi. Türkmen halky köpelmeli diýärdi, köpelmeli biz diýärdi. O nüfusynyň statistikasyny alyp göreňde bugünkü güne köpelýän adam az. Köpelenem türkde köpeler. Onda da onuň pasportyna skynty bolar. Köne pasportlar zatlar bolsa. Ýene bir zat bärde de ýasasalar, bir çağadan kän ýasa bilmezler. Biziň kakamyz aýyn adyny 9 doganlar ho. 6-7 dogan. Ady owada alanda 10 dogan, 6 dogan, 5 dogan şon ýala ko. Şu wagt ýaşlarda bir san dogursalar bolly.
Vatandaşlar sizden bir etçe kaçtım var şu efir sebepli. Şu adatların aşarı yağdaydı şu var edi oturulma sebepli. Biz bu çıkışları yeni eder. Sizin etçe kaçtım var. Eli dostumu İstanbul'lu yalnız koymam. Onun yaşayan yeri benim şu önkü yaşayan yerim yönü. Bir cinayetçam del, oğrum del, kezzabam del, narkomanam del, o teröristam del. Tak što hakkın hukukun gözlesen her zat diýerler. Men bilýän şu efir şu gepleşik yine näçe ýyllar soňam alınıp görkezüljekdir belki alınıp Türkmenistan hökümetiniň suutnama hökmünde da käbir guramalara da ýöne şu zatlar vatandaşlar siz ýanyna durup gollaw berip şu zatlary biz has ýeňil geçip bilýäs. Has ýeňil geçip bilýäs vatandaşlar. Yani diýerlerden Nuru diýär ya yok planı yok vatandaşlar ba İstanbul'da da görüşüp görün hey dostumuz mertlerçe görüşüp görse yaşap gör ýöne üç köşük edýänlerden ama yok eski sen şu şolary bir soňky döwürlerde känur efirde ýa ýene de bular özleri özüm vatandaşlar 4 tane adam biz Kafkalı avtomatly geldi diýdim ýany. Yo aşağıda da var olur. Aşağıda da var. Metro neme gara maşinlar da yankı. Neme şoň ady? Volkswagen var neme? Volkswagen. Ha. Şo maşin o pikaw var, şo pikaw içi dolu olur nemeler. O 10 adama ýapyp. Vatandaşlar 10 tane adamyny getiribilmek üçin 10 tane adamyny bir öýe bir adresi iýerilmek üçin yani menere häzir pikir edýänler şunyal diýip ihbar etsem şonu dikkate alarlarmy almazlarmy? Ýöne bir raýat bol. Diýmek bu planlanan we Türkiýe bilen Türkmenistanyň öz arasynda alalaşyp edilýän oýuny da meňzeşýär, uýusyny meňzeş. Çünki näme üçin men jaň essemäzdir ihbar edenim bilen baraýmarsyň bir ýeri bilýän. Alagadan biriniň oýunyny bir da polisiýa urada oturmaly anla. Çelik kuvvet geldi. Ondan bir sürüden neme sivil polisler var. Seredin bir gezek şikayet ettik birini. Goňşumyň başyna bir zat geldi, bir olay geldi. Şikayet edemizde 2 saatçak polis geldi ho. 2 saat polis geldi. Biz neme ýanky tapsana ard edemizde Türkçe näme diýilýär? Näme? Şikayet mi? Yo şikayet dolin o yankı bıçaklı topurtolar nemedi diýilýär ha. İftira. İftira da bu nemede bulunjam zat diýip aýdylýar jaň edip. Nime? Şonda polis gelýär. İftira däl, iftira bolan şu wagtlara kedlem konkret ihbar. İhbar da bulunýar. İki kişi geldi, 2 saat polis geldi ho. Onu da on yaş 20 minuttan sonra geldiler. Ya asıl yönü Nura sen yadyňa düşer. Kadıköy'de ýörep barýak polislere jaň edemizdi. Näçe minutdan soň geldiler şolar? Bolja iş bolandan soň geldiler yadyňa düşýär. Bolja iş bolan. Olmasa ýakynja karakol ýakynjak bilýärmi? Ýakynjak biram telefonuny ol dernekden çykdym. Men aňdym. Telefonu tutundum. Telefonu da hatta kameralarda da men gulawymda şey edip barýan, telefonu uruluşyp barýan polisiýa bilen. Şowa şey edip barýan. Şo köşe soňuna geçip öwrençek hiç ýylek neme bolmadyra bolmasa şu köçäň ulujun ol. Yani şondan soňra näçe minut soň geldi daray vatandaşlar. Yani neyse işte aydylly Türk tanıdık ýöne Türkiye Cumhuriyeti'nden yapacağım rica. Türkçe tamam Türkmen şahideyim. Bu aziz kardeşimiz bakın hırsız değil. Bakın uyuşturucu manyağı da değil. Bildiğin sıradan ailesine para göndermeye çalışan bir vatandaştı. Ama bakın pasaportunu konsolosluğa verdi. Hala alamadı. Bak uzatmaya verdik alamadık. Hala alamadık. Sonra hakkını hukukunu aradı. Ya çok mu büyük bir şey istedi yani?
Kendi hakkını, hukukunu istedi. Yani dedi ki kardeşim ya bir yolları açın kardeşim. 2 senedir yollar kapanı. Bir el insafla, bir el insaf. Yani siz her gün çocuklarınızı görebiliyorken niye Türkmenistanlılar görmeyecekmiş? Niye için görmeliler Türkmenler öz maşkalasını? Niye için görmeliler? Niye için gitmeliler, gelmeliler? Ha? Niye için para verip gitmeli? Niye için rüşvet vermesi lazım? Niye? Allah Allah. Yani bir şey yaparken biraz daha kendiniz bizim yerimize koyun. Biz niye böyleyiz? Biz niye bunları istiyoruz? Niye talep ediyoruz? Sorun. Bu yayını sizler de izliyorsunuz. Milli İstihbarat Teşkilatı. Özellikle sizlere söylüyorum. Geliyorsunuz, biz size yardım edeceğiz falan filan diyorsunuz. Siz bizi yanlış anlıyorsunuz diyorsunuz. Bak bunları da söyleyeceğim artık. Siz bizi yanlış anlıyorsunuz. Biz size yardım edeceğiz diyorsunuz. Sonra da kendi koyduğunuz çiçeğinizle baskına geliyorsunuz. Neden kendi koyduğunuz çiçek diyorum? Çünkü orada benim ismimi yanlış yazmışsınız. Onu yazan bir Türk vatandaşı. Türkmen vatandaşı hiçbir zaman benim ismimi Nur ayrı Muhammed değil ayrı Anayev diye yazmaz. Ben üniversite okuduğum için üniversite zamanında da hep benim ismimin sonuna D koyuyorlardı yanlışlıkla. Çünkü Türk vatandaşları Muhammed ismini D ile hatırlıyorlar. T ile değil. Annayev soy ismimi de 2 tane N'nin bir tanesinin N'yi eksik bırakmışsınız. Demek ki siz Türkmen olsaydınız Anayev diye bir soy ismin olmadığını çok iyi bilirsiniz. Çünkü Gurbanguly Berdimuhamedov'un dedesinin ismi de neydi ismi böyle? Berdimuhamed Annayev. Bak Berdimuhamed Annayev. Dolayısıyla bilmeyen yoktur. Annayev soy ismi çoktur yani. Diyecekti adam Annayev familyalı köpü adam var. Men adamı yanlış yazıp familyam yanlış yazıp bilecek. Bir tek kişi var o da Türk vatandaşıdır arkadaşlar. Bu oyunun kurucuları da Türk vatandaşları. Artık kim kimden ne kadar para alıp yapıyorsa bu işi bilmiyorum. 100.000 dolar mı 500.000 dolar mı 1 milyon dolar mı aldınız bilmiyorum ama Türkmenistan hükümeti verdiğiniz para çöpe gitti. Ama o milletin parası o. Verdiğiniz para milletin parası. Haram zıkkım olsun size. Nura neme däl mi? TikTok'tan açayn bolmasa men. Awo, häzir TikTok'tan açaýar vatandaşlar. Birazcık men şu tema oyunçuda dowam edeli. Yine de biz Allah'ım Rahim bilen hem şular ýalyp bir gepleşik etmeyi makulladyk. Netip bolsa o kanalından hem çıkar vatandaşlar. Aýtjak zatlary bambaşka edýär. Sözün soňunda. Aýtjak sözüm mü? Aýtjak adam mı? Siz men şeýle diýeýin. Adam özü uğruna gezip ýörkä, gezse gowy bolarm kady. O jolu öyle bolsa, hakkını talap edenne tamam diýip wagtyna edilse, şol adamdan hiç ile yamanlygam bolmaz, adam bolmaz. Eger de hakkını hukukyny talap edip baraýsa bir zatyn işini bitirjek bolsa, bularym buňa näme ters jogap berseler, ýa bolmasa pıçakla saldyrsalar, ýa bolmasa ýeňsesinden gelip adam gözüni çapık gidip birinin ýeňsesini çapık gitseler, ýa bolmasa şuňalak pişik öldürüp oňa aşagyna hat taşlak gidip ertesi gün tonkulanjy gün gelip hem de dänim gül goýup gidip oňa men saňa ýardamçy boljak, eýle boljak diýip buňalak edilse adam beter däldir ýa-ni. Lişne men şoňal däldir ýa. Men däldir ýa. Dogry maýdy. Şoň üçin öz ýalňyşyňy da düzetjek bolun. Bizi beýdi gorkuzjak bolma. Öz ýalňyşyňyzy düzedin. Bu oyunuňa manysyny bilýän, näme üçin edilenini. Bu sözü aýdyp geçeýin. Bulara bir hokko çykaralyň. Serdar Berdimuhamedov prezident bolýança, o sanlyklaryň başyna aktivistler gelmesin, ýene bir zat. Aho, vatandaşlar, size gerek gel bolsa, lişne bu saatdan soň maňa da gerekdir. Maňa da gerekdir. Men sizin bilen, size men bileniňiz. Ba bolsaňyz men sizi bilen. Ýok bolsaňyz men işim güýjüm bilen. Ýöne men öz hakymy isleýän ýerimde,
İsteyen saatımda, isteyen vaktimde alarım. Ona men size söz berýän. Şu yerde söz berýän. Men alarım. Niyetime düksem alarım men onu. Şunuk bilen şu efiri koparýas, o dinläniniz üçin köp sağ bolsun. Sağ olun, taňary alkasyn. Öňüňde gowy bereden, Nibaleçi, hasta bolmaň. Kän kola içmeň Türkiýedakylar, kofe de kän içmeň. %70 götürmüş seriýos peçinden şu koladan we kofeden bolýandyr. Şona maýdaýyn idim. Çünkü sürekli hastalar datar jaň etýär-de bolýan. Näme içýän diýip soralýar, zat diýilýär bolýan. Kofe içýärdim, plan etýärdim, kola etýärdim, kol içýärdim diýerler bolýan. Ondan doktorlar öldürem aýtdy köpsi. Hemen gayret edelim, ağız birleşelim. Eski şol ýan ýakyny ýol geçen bir oğlunçuk barada da çalay nemede sen ýanynda kän gezdi sen elinde birazajyk sakladyňyz. O şu dua okuduk. Şu dua okuduk. Bazı gün 7 boldy 4. gün anlaşamsyn etdik öýde oturup. Ejigimi aljakdy çağa. Ýa-o, deňizden gowy ýerdim. Arasyny ýöne dogry neme kellesi gitjädi. Açylşan wagty ondan o adam ýokdy. Buň diýmek kellesinde diňe sürekli dowamly üýe gitsem bolýar, üýe gitsem bolýar. Üýe barsam gowy bolýar. Baryp da dänim bir okap bir ýerlerde işlesem, bir döwlet işgär bolsam, ýurduma serederim. Ilgar alady ederim. Diňe okup alada da çağan ki, diňe. Belarusiýadan atçyslany bolmasynyň sebäbi wagtyna mektebine, institutuna wagtyna pul ýatmady üçin atçyslany bolýar. Ýüride giden oglan. Gat köp sular ýalar. Birinji kurska kutorany ikinji kursa geçip bilmedi şo çağa. Atçyslany bolup geldi şöyle. Men gideta şonu wara bir aýal tanydym. Bir aýaly. Hayır, dedim, şu çağan alıp giden dedim. Ýagdaýy gowy däl dedim. O menden öýde bapdyr bir gedek. Meňle 2 gedek bardy. Meňle 2 gedek. Meňle opşy öýde 3 gedek gitdi bolýar şo. Bir gedek öýde bar. İkinji gedek ýene de öýde bardy. Üçüncü gedek meňle bardy. Şu ikinci geden bile gittik ýöne bar sen gir diýdim, meni görseler diýdim. Seni alıp gitmeýärler diýdim. Sen hem aktivist diýerler diýdim. Türkmende bara gazyna ýaklaşan, ýakynlaşan garasy ýokor diýip. Şonu alak bolar diýdim. Birdenem senin başyňa bir dert gelmesin janjyň diýdim. Şurada közenmäňiz istem, o hiç aýdyňam. Bar diýdim. Bulan bardy liste ýazyp gaýdypdyr. Üçüncü gedek bardyk. Diýdim, hani bir ýakyn reýslerde, zatlarda bir haýyş edip görelim, bir alyp gidämezler mi ka? Girdik. Abetden soň ýapylýan çağa oturduk. Bir oglan aýtdy, bärden çözülmeýär diýdi. Dost, gat görme, bärden çözülmeýär diýdi. Düşünükli diýdim. On kakasyna zadyna habar berdik. Ondan kakasy anarda o taýdanam netije. Reşit Mered funksiyonuna da neme edipdirler, ýazylypdyrlar girjek bol. Adalet ministerstwasyna da ýazypdyrlar. Bir bagorsa barpdyr da kakasy sady. Emma çağany şok aňardan neme diýämişi, mitdakylar diýe, şoň diýe sağlık durumuna diýe rapor diýe neme spravka uğradyň diýe şoň kelles gowy dällik diýe spravka uğradyň diýe. Ýakyn reýslerde getirjek diýerler. Bıçağa da öýüň içinde bıçakly ılgap adamlara sallyp beren soň milisiýa çağırdyk dälhana uğradylyň muny diýdik. Neme derler? Bulara mäkit diýe pendige
Deportivo gelmek Deportivo Otaydan çık ya. Çıkıvam Cangel Löyen. Otaydan çıkıvam vatandaşlar Kadıköy'de özünü tuğdun ya da. Köplöncem diye oturup şotayda gurur ediyorduk, oturuyorduk. Deniz herip oturuyorduk ya da. Şol olancuk yan yakınına adı yazdırdı iftimey ne elekti şoň ady ýa-da eski bersin ady näme diýeski şoň neme ahta kılanı da atamcan ip görýärdik atajan ýerler oň nemesine tutulmady hakykady nemedi yazdırdı on çağını pendine aktiyalar 2 gün mü näme saklaýarlar da dänim o taýdan serbest bırakýarlar muny. On gelýärde dänim öýe gelmäne bir hilep bolanlar da çağa näme ay meni bilýär durdular da diýip öýke kine saklanır da. Goňşym öýünde bolýardy. Nazam. Men aýtdan ne yer gelýän şogunyan bir saat tapawdym. Yer gel öňümden çykaýda jan giyin diýen. Öňümden çykanam bolsam, "Wa atam niýe etdiň goňumy" diýip alyp gaýtjak da öýme şo. Salam oğlum. Salam edit. Jalyň tagmy? Hudaýa şüküram, oňatmadyň. Yüreğimiz yardı ga şu açykmaňa videonu gittirli adam. Dur Sultana jagatdylar. Ne gowmaýardylaň? Oňa. Yoş. Hemen oňatmadyň da. O da hem ben de tala ne boldy edit. Bagşlaň men birden ara goşuladym. O diýany ýok. Şo videoda görüşüňiz ýalak boldy Muhammed ağa. Yo ondan polisiýa gelip tutup alyp gitdi. Ola näme diýdi ondan? Yo alyp gitmediler meni. Yo alyp gitmediler çünkü biz gelmäkä biz onu delillerini gördük, tapdyk, ýok etdik biz o delilleri gelmäkä. Biz seretdik çünkü o taýda ýok wa. Asen onu ýakydy polisiýada düşündik boljak gel. Düşündik bilersmi bilmersmi onu biljek gel. Onu şoňa rasyo dedipdir da. Düşünükli. Awo. Ay binamsla bula. Yo siz bir illi çıkmalı neme aňyrdam. Yok ben bir aladaňyzy etmeli dedim. Awo. Yani illeşdirmeden şu wagt YouTube'da da görýärlemde Muhammed ağa aýtjak adyňyz bolsa aýdyp beriň Türkmensanyň. Başly gün efirde mi şu atlam? Awo 154 adam var. Şeyle mi? Vatandaşlar gönde. Men şurada bir zady belliäk geçetim bolýar. Gönde sizin edeni işiniz de oglanlar. Görün. Nähilli hukumeti alada goýupdyr. Yani sizden korkuşunyň nähilli derejelerini görkezýär. Şol üçin biz urmaly ýerine gurýar, tutmaly ýerinden tutdyk karandy adam. Şol üçin ola bizden korkýarlar. Ola milliardlarça pullary var, hukumet eline bir tovar satyn alan adamlary var. Onda da giýje uny ýatyp bilen aklar. Görün ezide nähili korkýarlar. Şol üçin oglanlar siz hakyky kahramanlyk. Şunu berk ýadyňyzda saklar. Etýän işimiz dogry, urýan ýerimiz hem dogry. Şol üçin hukumetin en islahy ýerini tapdyk. Ola da özleri bilýärler ki indi gitjegini. Şol üçin siz aýyrjak bolýarlar. Her näçe näçe dursa da siz aýyrjak bolýar. Ýöne inni hem dünýä ýütkedi hem Türkmen halky ýütkedi. Inni ne biz öz aktivistlerimize bir zat diýdiler. Ýöne aňsatlyk bilen aldylar. Ne inni dünýä. Sebäbi dünýä haçanam Putin şeýle bir tamtyklyk edip bir öz başlyk azat ýaşap ýören halkyň üstüne çozmagy bilen Putin eýýär dünýäde hemme öz bar güýjüni ýitirdi. Inni o orny dünýä jemgyýetçiliginde ýok. Inni ola dünýäň ýüzündäki şu neçelliğin diktatorlaryň edenetlikleriniň üstüni
batırıp yatan mekanizm inni yok. Şol üçin bula beter sizden korkarlar. Öňmara bula öz şol adamlaryň üstünden ortaýadyň dünya nemeler kuramalarının içindeki adamların üstü bilen bir tofar bizim hareketlerimizi peseltiyadile, doğru anık yetmelerini getirtmeyadile, o zaman Türkmen devletini kollacak olayadile, inni oları ozat oňortmaya. Şol için hem inni yeke-yekesini ayıracak bolarlar. Biraz başka yolla bilen hem edenetliliklerini edip bilýän bolsalar inni yeke-yeke ayıracak bolar. Şol için hem şu gelecek 5-6 ayın içinde sizin üstünde hücum hem köpeler. Yöne bilgin dünya cemiyetçileri inni önkü dedi. İnni billili Putin yana adamla diktatörlük edenetliliğine ruhsat verdiler. Eğer olori dünyadaki alan borçnamalarına boyun bolmayacaklarını bilseler, boyun ettirip bilmeyeceklerini bilseler gelecekte ulu kımmat bahaklı torcaklığını bilýärler. Şol için hem bulan vakti yakınladı, biz hükmen sonuna yeter, gidecek yerim bolmar. Şol için oğlanlar hiç zaten çekinmeyin, hareketini devam ettirin ve birbiriniz var ya, yardım vermekten çekinmeyin. Bir direkt gep burruna gitmeyin. Bir tofar hükümetin adamları ya akmak nadalla bizim oğlanlarımızın arasında bir direkt adalık öğretýärler. Bir direkt yalandan toslamalar bilen bizim oğlanlarımızı soğutacak bolýarlar işte. Şuna yaman haberdar bol. Yöne birbiriniz kollan, iyinle durun. Birbirimiz kemçiliğini tapacak olmaylığında buğunkun birbirimizin opsizatlamız tapıp birbirimiz kollacak bolaydı. Şol esası da atlan biri. O zaman ben Türkiye devleti yüzlenecek bolayım. Türkiye devleti bilsin. Şunkun hakiki Türkmenin eyeleri, hakiki Türkmenistan'ın gelecekleri. Doňdy mu? Muhammed ağa. Doňdy ikän Muhammed ağa. Awa, Muhammed ağa doňdy. Siyas kesildi vatandaşlar. Hantäýärden geldi görmüt. Aha, aýdy berin Muhammed ağa. Alo. Aýdy berin. Aýdy berin geçtilýär. Hawa, muny biz beýletip durmaz. Şol üçin Türkiye devletem eger öz dogallygyny subut etjek bolsa, eger demokratiya devletligini subut etjek bolsa, eger Türk devletlerinin birleşmegini tüýüt ýörekden isleýän bolsa, şunkun haramdadan garşyna gitmeli. Şonu etmese, bütün tarih boyunca bizim halkymyzyň öňünde günahkar bolar. Bu jogabyn bermeli bolar. Men aýtjak zadım şo vatandaş. Köp sağ ol Muhammed ağa, aýdan pikirleриň üçin. Sağ olun, sağ olun. Bolýar. Minnettar pikirlerinize. Oğlanla onda men häzir öýe geldim. Şu wagt öýe gelip duruşum da ondan neme. Yani bu ene çıktı işte. He. Barmut. Bunu şu an tamamlayalım mı? Awa, efir tamamlayaly bir saatdan geçti vatandaşlar. Ýöne aýdyljak zatlar şolar. Biri bomba ýasayan terrorist iskineme ala gedip etjek bolurlar. Şo galp aýplama diýilýär şoňa. Hukuk diline galp aýplama bilen bize töhmet atyp öz amallaryny etjek bolurlar, ýetilmediler. Bu hem näçincisi vatandaşlar, näçincisi. Topuluk görýärler, eýdik görýärler, beýdik görýärler. Awa. Ha, nesip bolsa yakın wagtda Polşada da men öz ýigitlerimi berde jemler hökmany turutda elimizden gelen kömek etjek bolýar. Dostumuzdan daşaruda çıkarmak üçin. Ýöne elbetde pasport meselesi var. Ýöne Birleşen Milletler Guramasy diýdi, ýene diýdi şol ýaly nemelere barar. Belki şoň üstünden hem kömek aljak bolýar. İnşallah gysga wagtda şu zatlaryň soňuna yeter. Çünkü vatandaşlar şu tema çözülmese hiç kime de gowluk yok. Ukrainadaky oğlanlar Alican Niproğlu'nun üstünden wayanly tehnikan geçip gitmegi aljyrap. Şolara möljek geldi vatandaşlar.
öljek diýip ölüp bolanok öljek gälliwem öljek ölmän galyp bolanok watandaşlar. Şoň üçin seniň haçan ýazylsa gidýän, sen eger öz wagty gelende, saady gelende sen şol urda görüşüp ölüp gideniň mertlerçe meniň näşe wagt gelip edip görän işlemi köp kişiye täsir ýetiripdir. Sag bolsun, köpsi jaň edip aýtýarlar, nöňkýal däl. Köp adamlar töwereme pikirlerine mitgödüpdirler. Gollaw berýärler, tanamayan adamlar jaň edýär. Hatta her yerden, dünyanın her kuncuğundan hem yerden hem havarlar berip dururlar. Şu atlary Türkmenistanyň başyna geçecek täze prezident gözüňi tutup şoňa göre hereket eder diýen umyt edýär. Şoňa göre hereket etmese-de onu şu posta geçecek prezident inniki aýdyljak sözleriň eýesi bolar. Eger özlerine namus bilýän bolsalar, arazyk mertebeler bar bolsa, özlerini tiýleýän bolsalar, onu halktan gelýän nala şey dinlesinler, eşitsinler. Näşe tesbirler dinlesinler, okusunlar. Bizem açıp görkezýär yer gelende. Onunla sana da Allah kuvvet versin, sabır versin, Allah himayet etsin, ne ýaşy dilekler bilen aýylyp uýamadan yer gelende belki direliş var, belki aktivistlerimiz var, hemmeti tuwalama bir yumruk bir el. Şonuň üçin Allahjan geçti bolsun başyňdan. Inni töhmetleriň täsiri bolmaz, onuň bilin. Töhmetleriň inni täsiri bolmaz. Inni şu näme töhmet etseňiz ediberin, onuň hiç ýyl täsiri bolmaz. Çünki etjek töhmetlerini maňa etdiňiz, ha ýene etdiňiz. Öňkem töhmetdi, bolam töhmet. Netijede biz öňüni aldyk. Çünki biz bir azajyk olaryň näme diýilýär türkmençilikde tutjak guşuny ütübiýdik diýilýär. Tutjak guşlaryny biz ütübiýemiz soň, awa şo atdyň öňüni aldyk. Watandaşlar köp sag bolun hemmäňize, gatnaşanyňyza, geleniňize. Häzir editsen TikTok aç isteseň, çünki men efir açsam men efirimi ýapýarlar. TikTok efirimi ýapylýar watandaşlar, näme üçin bilemok, ýarym saada da ýetenok. Ýene bir kanal açyp görjek, häzir başarsam. Bolmasa biriňi açarsyňyz menim ihmal bolup barar. Şeýdip dowam edeliň şu taýdan. Hemmäňize köp sag bolun watandaşlar, geleniňize, beren gollawlaryňyza köp sag bolun hemmäňize. Barın sağ man oturum. Hemmäňize de haýyrly geceler bolsun. Awa, sag bol minnetdar, sag bol ýene bir sapar. Men efir bu saparlykça sag ýapýan. Köp sag bolun. TikTok'da ýene dowam ederiz. Bu taýda aýdyljak zatlar aýdyldy. Sag bolun, hiç çarşı. Sağ olun. Görüşürüz.